Türkmenistanda suyulun hac mevsiminde ziyaretçilerden häkimet başyndaky Berdimuhamedowlara jan saglyk dilep, olaryň adyna doga dile etmek tawsyrylýar. Şu hepde öňünden sanawy düzülen raýatlary Saud Arabistanına hac ziyaretine uğratmak meýilleşdirilýär. Diýip ýagdaýlardan habarly çeşmämiz 12-nji iýunda aýtdy. Geçen hepde Türkmenistanyň müftüsiniň müdiriýeti suyulun hac ziyaretine 2312 raýaty uğratmak meýilleşdirilýändigini ma'lum etdi. Resmi habarda munyň bilen bagly ilkinji gezek Ulug we Kommunikasiýalar Agentliginiň Türkmen Howa ýollary agentligi tarapyndan ýürüýte gatnaw arkaly Saud Arabistany padşahlygyna eltilip getirilmeginiň hem üpçün edilendigi bellendi. Bu habar ilki peýda bolanda ilat arasynda ozalky ýyllaryň tejribesinden uğralynyp, sanawdaky raýatlaryň ählisiniň uçar gatnawy muht boljak barada çaklamalar döredi. Emma prezidentiň soňky kararynda olaryň diňe 12 göterim töweregine bu mümkinçiligiň hödürlenjek belli boldy. Diýip çeşmämiz nyktady. Prezident Serdar Berdimuhamedowyň 11-nji iýundaky kararynda Türkmen Howa ýollary agentliginiň ziyaretçilaryň diňe 289 sanasyny iki tarapyna muht uçar gatnawy bilen üpçün etjekdigi bellenilýär. Geçen ýyl döwletiň hasabyna iýerilen ziyaretçilaryň sany 275 adam bolupdy. Döwlet goldawy bilen hac ziyaretine gitmeleri aýtlar hem resmi ýagdaýda ortaça 20.000 manat, biletlerini özleri satyn almalary aýtlar hem 30.000 manat çykdaja etmeli bolýarlar. Habarçylarymyz bu çykdajalaryň dollaryň resmi kursundan tas 5 esse ýokary gara bazaryň narhy boýunça kesitlenendigini gurrun berdiler. Habarçylarymyz dini azatyklary çäklendirmekde tanqidlenýän Türkmenistanda hökümetiň howandarlygynda hac ziyaretinde bolup gelenleriň döwlet derejesinde aýratyn syla hormaty münasip bolýandygyny aýdarlar. Olar barada döwlet telewizionyasynda ýyzgderli reportajlar berilýär. Olar dürli sowgatly döwlet şäherlerine hem dowamly çagyrylýar. Döwletiň düzýän sanawyna düşmek üçin 5-6 miň dollar para berýänler hem bar. Bu ýylky ziyaretçilaryň esasy bölegini ozal kanun goraýjy edaralarda işläp pensiýa çykan öňkü ofitserler düzýär. Diýip çeşmämiz belledi. Hac ziyaretiniň gurumçylygynyň töweregindäki korrupsiýa ýagdaýlary barada ozaldy. Resmi ýagdaýda tasdiklanmadyk maglumatlar sol sanda alym berimiň hasabyna galp 3 arka güwanamalarynyň oňurdylýandygy barada hem maglumatlar gowuşupdy. Azatlyk bulary garaşsyz ýagdaýda tasdikladyp bilmedi. Seýlede ýurduň müftülüginden kommentariýa alyp bilmedi. Bu ağırlykda hac ziyaretine gitmeleri aýtlary bilen öňünden geçirilen söhbetleşdikleriň dowamında prezident Serdar Berdimuhamedowa we ozalky prezident häzir halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhamedowa hem doga dile etmek barada ýürüýte tawsyryk berilýär. Türkmen häkimetleri bu görnüşli talaplaryny ozaldy. Hususan da Berdimuhamedowlaryň merhum ýakynlarynyň belli günlerinde hem öňe sürüpdiler.